Salam hormatly ildeşler. Bugün bugün 10 iýul. Men Narjan Muzapperowa siz bilen. Bugün hem rusça hem türkmençe siz bilen gürrüň etjek. Nesip bolsa kän ýazdyňyz näme üçin çykaňyzok, näme üçin efire çykaňyz ýok. Elimizde edilen iş ýokdy, şonuň üçin hem çykmadyk. Birazjyk etmeli planlarymyz bardy, olary dogurlap, ana bugün nesip bolsa siz bilen şo barada gürrüň edýän hem-de Şu iýul aýyna eden planlarymyzy men size şu gün bildiriş etjek bolýan. Biz 29-njy 29-njy iýulda Nýu-Ýorkda onuň öňünde 100 adam gowrak hasabymyz boýunça adam bilen miting geçirmelidik. Mitingi mitinge arza berdik. Rugsatnama. Ýöne rugsatnama bize bermediler. Sebäbi aýtdylar şu ýaňky karantin arkaly biz size onça adam biz üýşdürip bilmeýäs. Bolýa ediň diýdi we her haýsyňyz 10 adam 10 adam köçe kän her köçelerde edişdiriň diýdi. Onuň problemasy ýok ýöne 100 adam gowrak biz size rugsatnama berip bilmeýäs diýdi. Diýdiler. Ýöne bizem agza birligimizi ýitir ýitirmäli diýip, biz birazjyk başga hili başga ýol bilen bu mitingi geçirmeli bolduk. Mitingi biz 17-nji iýula geçirdik, 5-nji gün nesip bolsa. Sagat 2-den 3-eçe bolýar. Häzir aýdyp berýän nähili geçýär bu miting. Bu miting howa arkaly bolýar. Biz reklamny agentstwolara çykdyk, soraşdyrdyk. Reklamny agentstwoda şu ýaňky lisenziýa bar agentstwolar, şu politika ugrundan işlenýän agentstwolaryň birine çykdyk, gürleşdik. Hemme zady gaty gymmat zat, gaty gymmat zat, ýöne bu zady başlamazdan öň Puluny bilenden soň biz dört adam, ýaňky maslahatçylar, ýaňky этот organizatorlar bu etmeli çykdajylary boýnumyza aldyk. Boýnumyza aldyk, näme etsek edeli, ýöne biz şuny hökman, hökmany ýagdaýda şu howa arkaly protesti biz geçirmeli diýip. Bu, bulary biz gürleşenden soň, biz öz liniýalarymyzdaky oglan-gyzlara, ýaňky özümiziň ildeşlerimize habar etdik. Mümkin biri kömek eder bize diýip. Biz kömek kömek edip bilermisiňiz, şun ýaly, şun ýaly diýenden soň 3 saadyň içinde, 3 saadyň içinde bize bar pul jemlendi. Bar pul jemlendi, az pul däl. Men bu häzir şu güne çenli bu pul häli ýygnalyp otyr. Pul hasaby geçip gitdi. Gelmeli puldan ýöne puly ýetik diýsek-de ýene-de oglan-gyzlar, ýaňky ildeşlerimiz bizlere iberip dur. Ondan daşary-da jaň edenler bar. Jaň edip ötünç sorap biz gatnaşyp bilmedik ýöne biziň eşidenler bar. Biziň şu goşandymyzy hatda goşuň şu edilýän işlere diýip biziň gatnaşmadyk ildeşlerimizem pul taşlady. Otçot beremok hiç kimiň öňünde otçot berjegem däl. Näme näçe nirä gitdi o zatlar hiç hiç kime hasabyny geçirjegem däl. O zat hakda gürrüňem etjek däl. Ýöne şu özümiziň şu halk halk üçin watanymyz üçin ýaňky oglan gyzlar ildeşlerimiz ýaşulular özüni aýaman wagtyny aýaman puluny aýaman şu watanymyzy halkymyzy biziň şu diktatordan bir dyndyrmak üçin edýän aladalary üçin ulakan sag bolsun aýdýan bereketini bersin hemme edýän işleriňizem oňuna bolsun sag bolun Ýaňky indi şu howa arkaly diýen nähili zat diýsek, onda men size birazjyk onuň o hakda gürrüň bereýin. Biz 15 metr uzynlygy, 6 metr ini banner zakaz etdik. O-da örän gymmat zat. Ýöne 15 metr uzynlygy, 6 metram ýaňky ini. Bu diktatoryň suraty bilen diktatoryň suraty bolýar. 15 metr uzynlygy, 6 metr ini. Onuň hem arkasynda lenta bolýar. lentada 25 harpdan ybarat bolan sözlem bolmaly. Ondan kän bolmaly däl diýdiler. Şu 25 25 harplyk söz düzüp, sözlem düzüp gowuja tabşyrdyk. Eýýäm işlenip otyr, nesip bolsa. Ama şu ýaňky bannery, şunuň portreti bilen samolýot Nýu-Ýorkuň üstünde 3 sagat uçýar. Adam kän ýerinde, plýažlaryň üstünde. Özümizem wagtyny aldyk ikiden üçe çenli. Iň bir şuň ýaly adam kän wagty nesip bolsa bu sagat ikiden bäşeçe üç sagat Nýu-Ýorkuň üstünde, plýažlaryň üstünde, bar ýerde Brukliniň üstünde aýlanýar. Muny görmedik adam galmaz nesip bolsa inşallah. Aňyrda biz bolmaýas, biz bolmaýas. Ýöne biziň oglan gyzlarymyz, biziň sýomoçnyý gruppamyz elbetde wideo alynýar, surat alynýar. Eger-de kimde kim neme gatnaşjak diýse, ana gatnaşyň, baryň görüň. Ol Nýu-Ýorkda, Bruklin şäherinde Braýton Biçde sagat ikiden bäşe çenli. O Braýton Biçi bilýän hemmäňiz bilýäňiz. Şonuň üçin eger gatnaşjak diýseňiz gatnaşyň. Nesip bolsa. Ýöne ondan daşary biz 29-njy iýulda Nýu-Ýork otkaz edenden soň biz 29-njy iýunda protestimizi, mitingimizi Waşingtona geçirdik. Waşingtona Türkmen ilçihanasynyň öňüne tema bizde şu ýanky koronawirus hakda. Häzir nämeni alandan soň, ýanky rugsatnama alnandan soň biz Posolstwa, ilçihana hat ýazýas. Bu hatda şu bize, biziň ýurdumyza degişli, biziň ýurdumyzda häzirki şu iň bir problemnyý zadymyz şu koronawirus, şo hakda hatar soraglar ýazylýar. Şu soraglara biziň talabymyz bolýar, ilçi çykyp şu soraglara hökman jogap bermeli. Bu hatda soraglar ýazylýar. Soraga-da halkyň öňüne, halkyň öňüne ilçi çykyp şu soraglara jogap bermeli. Eger bermedik ýagdaýynda bu biziň utdugymyz bolýar. Eger halkyň öňüne çykmasa, bu biziň utdugymyz bolýar. Sebäbi olaryňam özüniň jogap bermeli ýerleri bar. Şonuň üçin biz Hat ýazýas, hatda-da talap edýäs. Çykyp bize şu soraglara jogap beriň. Biz halk, biz halk şu halkyň nämesini, talabyny ýerine ýetiriň diýip. Şu 29-na biz rugsatnama alandan soňra biz bu haty hökman nesip bolsa ugradarys. Aýtjak zadym Eziz halkym! Bu diktator eýýäm ugla girdi. Ugl diýmek künjege girdi, tupiga. Onuň hiç nire uje hiç hili wyhody ýok. Halk aç otyr. Ýarym halk öýsüz otyr. Kesel, hiç hili kömek ýok. Hiç hili kömek ýok halk halka ýaňky nemeň hökmediň arkasyndan. Ondan beterem turýada otpuska gidýä. Otpuska gidýä. Hemme zady taşlap, sebäbi hiç hili jogap bermäne sözi ýok. Hiç hili jogap bermäne sözi ýok, utançsyz. Iýdiler, iýdiler. Bar biziň halkymyzy nämesiz goýdular. Hiç zatsyz goýdular. Watanymyz şuň ýaly baý, ýerasty, ýerüsti baýlyklarymyzy iýip, iýip, halkymyzy şuň ýaly hor edip, ana düýn bir oglan esgerimiz ölüpdir. Ýaňy habar geldi, bir üç, üç çagaly bir. Ýaňky ýigit ata özüne özüne kast edipdir. Ana düýn Gülnara diýen bir gelin uj janyna janyna degip uje şu ýaňky nemede kak его ýolda oturan bir çagasy eýýäm ýogalypdyr. Ikinji çagasam kesel ýatan hiç zat edip bilenok. Onuň üstündäki duran iki sany item it. It diýmeli olara. Aýal bilen düzük gürleşip bilenok. Hiç hili gürleşip bilenok. Bir ony ýerinden galdyryp, göwünlik berip, oňat gep bilen ony ugradyp bolýardy. Ýene-de şo taýda şu fraza bar. Sen adamyň başyny bela goýýaň diýip. Hawa. Duran, olam bir bir haýsydyr bir enäň ogly. Hawa, haýsydyr bir çagaň atasy. Hiç ene, hiç ene halamaýar şon ýaly aýal gelin bilen iki çaga döreden aýal gelin bilen şun ýaly gürleşmäne. Utançsyzlyk. Ýene bir şu aýtjak zadym şu özüne kast etjekler bilen, kast etjek adamlar bilen. Siz kast edip özüňizi başyňyzy alyp gidýäňiz. O ýaňky ýigidiň aşa yzynda yzynda üç sany çagasy galdy. Näme bolýar o çagalar bilen? Näme siz baryňyz özüňize kast edip ölüp gutarjak bolýaňyzmy? Näme üçin döretdiňiz o çagalary? Şu üç çagany döreden wagty pikirlenmeli eken. Şu çagalary dünýä indirensoň nähili bolýar? Sebäbi biziň ýurdumyz birinji ýyl däl, ikinji ýyl däl, bäşinji ýyl däl, onunjy ýyl däl bu ýagdaýda ýaşap ýören. Häzir biz şu halkymyz Türkde, ýaňky Kiprde, bütin dünýäde aýaga galdy türkmenler, halkymyz. Şonuň üçin birazjyk häzir ýöriş başlandy, şo şu nemeni boşatmaly. Indi bir özüňizi ele alyp hiç hili özüňize kast etmäň. Eliňize plakat alyp göni çykyň, onýaly özüňizi çykyp otlap ýa-da asýaňyzça özüňiziň hukugyňyzy goramana öwreniň. Iň aňsady ölüp gutulmak. Öňde-soňda bary bir adam gidýär bu dünýäden. Ýöne bir dostoýn gitmek gerek. Bir adam ýaly ýaşap, üç çagany döredip, onam yzynda galdyryp, ertirki gün çagalaryň nemesi, näme wospominaniýa, ýatlamalary ata hakda nähili bolýar? Bizi şun ýaly agyr ýagdaýda bir ene enemize goýup gitdi diýen o nähili pikir o çagalarda döreýär? Şonuň üçin eziz halkym, hiç haçan özüňize kast etmäň. Göni özüňiziň hukugyňyzy goramana öwreniň. Bize ene aýdýarlar, siz ene aňyrdan oturyp aňsatdyr size ýurda geliň, ýurtda ediň. Eger ýurtda şu zatlary edip bolar ýaly bolsa, biz ýurda geregem däldik. Biziň halkymyz eýýäm özi turardy aýaga. Ýagdaý şeýle aňyrda. Ýöne özüne kast etjek adam oturyp gidip biler. Gidip biler, ýöne bastawać hem edip biler, protest hem edip biler, ýöne kast etmäni bes ediň. O Gülnara-da gelinimize düşünýän, öýüm ýok, jaýym ýok, işim ýok. Ýöne özüne kast etmeli-de, hemmesi oňat bolar. Çagalaryňyzy pikir ediň. Häzir ana biziň ýagdaý nämede ýurtda sowsem erbet. Koronawirusdan näçe adam ölýär, näçe adam özüňizi aýaň, maska giýiň, köçä çykmaň. Birazjyk goramaly özüňizi. Size kömek etjek ýok. Hökümet size ömürem kömek etmesin. Onuň kömek etmeýän zady-da ýok. Banklarda, bankomatlarda pul ýok. Halk özüniň aljak puluny alyp bilenok. Eden hyzmatynyň puluny alyp bilenok. Потому что pul ýok. Häzir ertir biri gün ana gidip başlar ministrlaram. Ýa gaçyp başlar, gaçmana ýeri ýok sebäbi olaryň pasportlary elinden alyndy. Pasportlary elinden alyndy sebäbi olaryň hiç hili gitmene ýeri ýok. Aýallaryndan kaçeli aldylar. Eger-de aýallary gitse-de, aýallary politika berýär başga ýurtlara baryp, ol adamsynam çykaryp alýar aňyrdan. O diktator mazgisi birazjyk işledi, onuňky işlemese-de ýanyndaky ýewreýleriňki işleýär gowuja. Onuň mazgisi oňa degmeýär, işlemeýär onça. Ýöne ýanyndaky ýewreýleriň eden bu nemesi boldy. Goýuň jogap bersin ministrleram, hemmesi jogap bersin eden işine. Goýuň. Olaryň häzir hiç haýsynyň gitmäne ýeri ýok. Olar tupikda. Wsё. U künjege girdiler. Şonuň üçin eziz halkym birazjyk wagt galdy. Tiz wagtda eşidersiňiz halkymyzyň boşanyny. Bu biziň edýän işimiz, bu biziň bugünki gahryman oglan gyzlarymyz bize kömek eden, bize şu ummansyz puly jemlän oglan gyzlarymyz diňe halk. Hiç hili partiýada däl, hiç hili bir birleşenem däl. Diňe halk, biziň halkymyz, biziň oglan-gyzlarymyz, biziň biziň bilen şu ýaňky protest mitinglere çykýan ýigit-gyzlarymyz, ildeşlerimiz diňe siziň asudalygyňyz üçin, siziň gowy günüňiz üçin alada edýär. Sizden haýyş hiç kim hiç hili özüne kast etmesin. Bolýa sag boluň indi men rusça geçýän. Bagyşlarsyňyz. Nesip bolsa ýenem bir gezek gaýtalaýan. 17-nji iýulda 17-nji iýulda sagat 2-den 5-e çenli Nýu-Ýorkda, Bruklin şäherinde, Braýton-Biç raýonynda biziň ýaňky howa arkaly protestimiz bolýar. Gatnaşyň, gatnaşjak adam bolsa, pažalsta, gatnaşyňlar. Waşingtona nesip bolsa 29-na plan edýäs. Inşallah, eger rugsatnama bolsa, hökman 29-ynda Waşingtonda görüşýäs nesip bolsa. Sag-aman oturyň, özüňizi aýaň.